Evet. İda. Evet. İda. Evet. İda. Hop taklaga. Darganne. Yandım he. Kızgınım beti. Özümle bilmem o nezir ki şeytanım. Görüp dur şuun kes adamla bitirken zahmet çektiler. O bakşılan. Barın cımağat. Şöylür yan topla veren olur billen. Bitir qaw umid berýän. Hey! Biz iki, siz nol? Näçe maňa çydan ýaňyz? Asal gawde. Hey hani tükünmedi. Fikret yan tükünümü näme? Hop bitir tileke. Biz ýene de bir kelep otursak, külle ýaşman oturýak. Men inni ettirmeýän ýene bir kelep oturaýly. Bize bir tane zorladym gelek. Olar wa bala Olan agyllaryny gaftyrmana. Hawa. Oh, yok. Biz otursak o biz öldürer. O biz öldürmeýär. Oň özü otas gelýär. Kurtny dogry ya. Dakyn kahar gelek biz otjak bolsak. Maňa ýaly jüret ýaly Harold. Indi bar türüz. Nämişik biz? Çün sen Taylor'dan sonra oyunun içinde inki bir derek adamlaň birsin. Onu şip sen öldüremmelin. Bizim halimiz hiç fark etmeýär. İmkany ýok. Men ol iş etmeýän. Onda kim turacak diye he? Gatyrak gurmaly biz. Näme kızınma? Şunmen borunmasa kanlan çürüyüp. Meni weze. Biz iki hiç olardan iyiza. Dogry sana oku gerek. Ýöne bize de kömek gerek. Oğam näme şep metan kömek etmeli? Şom men özüm aýtýan, biz otursak sen evvelki adamlarsın öýe gitýän. Jan ogul. Bolýa. Men oýnaýyn. Ýöne bir şertim bar. Her näme men aýsam, siz şonu etmeli. Bolýa. Men beýişe gaýdyndan adaňlamny öwrendim. Ady da täze neferin aptalna ýord. Koyumullan bir mezahmet çakım oğlalla. Berekellah. Kahveşine. Men fikreýän ýene de şu öňki çekmeli biz. Harold onu çyp ýerde tur. Ey, men öňküde de ýerde turdum. Fatimden çürüp Harold. Hop, bu novadan çürüpdedir. Ýöne men çydamaýan. Ol adamlara ýende bir oýun oturaýy. Düşündiňizmi? Linvini rekdi. Bizat kanunumyzyň tersi. Bagyşla men. Ey, sen näme bir goýup oturaňak? Gapdyla fişden nefine boljak. Başa takbarda oturjagyňdan da gymylama. Bolýa. Oýun näjire? Sport. Öňe bilýän, men başarmaýanymy. Ağallam, başarýanlygyny gabuly bilýärdiň, hellemi? Ne deňleşdiňiz? Asıl gawde. Nere dedin sen? Hiç yerde. Sen şu sarık evin ýanydyň näme helle? Yok. Hawa. Sana näme asıl? Ol o timin adamy. Samsyk, ol sen agzyňdan biziň timimiň hemme zatlaryny çykyp alyp olaň ýanyna aýsa näme? Wagty boldy. Ahyrky oýnaňyz be. Game. Koyumullan jemagat bolun. Hop, kim gitdi orta? Fikretýän men näme? İmkany ýok, biz häni bir şansymyz bar utmana. Şolla bilen balykla.
Göreýli, siz näme diýip meçerlipdirsiňiz? Haýsyňyz beter zorly. Bolun çağıla, illa ayakla çalasınmı? Bolun belleňler garşy kawuňdaşary. Ты прав. Спорт — это не для тебя. Yörüň daşarsy prenses. Be, yüzme katıklaş fekterimden sürüp. Nacura adam beni taraf boltursun ha. Başla Zos, yönüsün bayı utturmalı. Yücen kabul olsun Harold. Ay bağlan beter kavcayı boşat ya. Nereden öğrendin onu? Patinajda. Haroldcan, beter oradan cayı boşattın. Yani biz uçak olsak saat cayı boşatman hayırı yok. Doğru ya biz uçak koysak ya sen tof taşırık kılmalı. O da etip bilmeyecek mi elim? Ya deva tof tutmalı. Tutup bilirsin mi? Tutarım. Kahve. Enne bar tof tutuk kayıt. Tikelli balıkla utyala. Vay. Bana onarıp olma ya. Berekella Haroldcan. Sıçırla. Niye mi olaydı de? Ay ne mi diyorsun? Yaltaçılık. Bullet Nova. Biliyor musun? Lep şuna yani hak veriyan. Ay okula okula. Ne may? Optimin havası şurlap bitir kaçıptır da. Fikriyen oyunu utamdan beri men mankenleyeni kulüptürün. Men yaşma hem etkonene sonra hem halk benden abdalar. Yaşansıla. Hem beni reyliniz zıgnınız. Bir intikab ettiğiniz üyü vermeyene. Om öyögdenden sonra hiç muğa iğne qaytıp bilmeyendir. Hiç muğa. Om adınızı koysam gelin marshmallowlarınızı alınız tabaktan. Oven. Gwen Melen Kewdi. Trent. Heather. Bet. Justin. Leshana. Edie. وآخر مارشميلو من يتيا Lindsay. Hey! Min sarip tungme.
Bolya. Yöne siz ünka haqqıl yuqur adamı daşaqlığınız. Ben hani doğru keplemeni öğrenmeli zana. Her ne olsa da men bolya. Bir ahırkı dramatik odun aptalını ekip yafatımı diyedir. Yeni de ben gelirsek. Оставайтесь с нами вместе. Мы победим всех злодеев. На Cartoon Network Ben 10. Инопланетная сила. Это шоу когда-нибудь закончится? Ой, закончилось. Но оно продолжится во вторник. Перерыв. Это раздражает. Да, зато можно предвкушать вторую часть. Вы тоже провели весь прошлый месяц на необитаемом острове? Нет? Тогда, получается, вы уже видели все последние серии «Острова отчаянных героев». И вам не нужны никакие повторы в субботу в 19:00. Или все-таки нужны?